dessany. Birazajyk Daşoguzlaň dessandan aýdyp bereýin men. Özüm bagşa däl. Hak habary kimden al? Ha, Aga Ýunus periden al. Hak Aga Ýunus peri gijäniň ýarymy oýanyp, elini eýlesine uzatdy, ol Görogly beg ýerinde ýok diýýär. Hak Aga Ýunus periň ýüregi ýarylyp ýerinden turup, sotkasyny eline aldy dänim Görogla jaň etdi diýýär. Hak Görogly beg sen nirede lebäg leba gitdiňmikäň diýip trubkasyny aýlady diýýär. Hak trubkasyny aýlady ol içinde oturan heleý Görogly begi siziň hyzmat ediş çägiňizden daşdadyr. Hak şeýdip jogap berdi ol Aga Ýunusyň içi ýanyp Meniň ara çägimden çykyp nirä gitdikä diýdi. Hap, beýle zatlara biz jogap beremzok diýdi. Ýene-de içýan Agaýunus aýlady welin, siziň adamyňyz ýap-ýaňyja başga ara çäkden çykdy. Haý, ýere sokulan Görogly ber sen gelseň bolýa, hap, seni bir edişime seret diýdi diýdi. Hap, onynça aňyrdan Görogly beg yrandyran bolup geldi. Haý, Ýunusym, saňa näme boldy? Ha-ap, Görogly beg gözüňe lebiden gelene meňzeýär diýdi. Hap, perim maňa bir gulak as diýip, ýaňky Görogly beg bäş keleme söz aýdar boldy. Gör bak, näme diýýär diýip, men seni bagban edeýin diýip bir aýdym bardyr. Şol aýdyma başlaýar Görogly beg. Hap, men seni bogman! Hap, baga gir! Haý edeýin-ä! Hap, baga gir! Hap, sen meň gülüme! Ha, gir baga! Ha, bol-a indi! Ha, gir-ä! diýip, Aga Ýunsuň abyna-tabyna seretmän baga alyp gitdi diýýär. Ondan soň Aga Ýunus uspakoýit edip, ýene bäş keleme söz aýdar boldy gök, gör bak, näme diýýär diýýär welin, Aga Ýunus eý, waý-eý diýip başlady diýýär. Ikinji seriýasyny men indiki gezek aýdyp bererin. Bak. Görüşün karvaly uzalı. Bak bak görüşün karvaly. Hany ýuwaş boluň. Tak. Serdar, tur ýeriňden. Men? Düýn sen näme üçin mekdebe gelmediň? Mugallym, adamzat suwuň aşagynda dem alyp bilýärmi? Näme? Alyp bilenok. Ýok, mugallym alyp bilýär-ä. E bol temany başga ýere öwürme. Näme üçin bolmadyň düýn? Ýa bolýar, mugallym, köşeş o, köşeş, men saňa dokazat edip bereýin. Zaýbal etdiňä bolýar, dokazat edeni. Mugallym, çagalar, adamzat suwuň aşagynda dem alyp bilýär. Gördüň? Suwuň aşagynda dem alyp bilýär. Kysga girýän häzir bir mut bir zat görkezjek aýrylma bolýam laýk bas soňunda wideoň. Emma bilen gratisa geldik. Diňe türkde şunýa zat bolup biler. Diňe türkde magazynda itler ýatyp bilýär. Naber lan? Şş. Ýatýarsyn. Nasıl gidiyor? Yorgun galiba. Abdullah kaldyr ýokardan aşak. Gaçaýda. Geç geç geç. Dikräk. Balle. Ileride bir öý gördüm üsti gamyşly. Içinde bir gyz gördüm dört örüm saçly. Aý oglan men willada ýaşaýan, gamyşly öý däl. Oglum, ejeňe men gyzlar bilen gürleşýänim aýtma, bormy? Bolýa. Ine üýtgeşik zat. Siz mendir öýtdüňiz gerek? Ine üýtgeşik zat. Aşakda. Ine, gyzlar. Näme geýsemkäm diýip pikirlenip oturan gyzlar. Satasyna karar beribilmän oturan gyzlar. Ine üýtgeşik zat. Kim geýjek diýse, ine, şu gün nesip edenden ýubkajygyny biçýän, onuň ýokarsyny kim. Birinji haýdapjyk gelse şoňa ölçäp etýän bolmasa-da standart etýän. Täzeje zat geýjek diýen ylgasyn. Iki hepdäň içinde egniňizde bolýa nesip edenden. Uly söze toba. Bürgüt diýen. Oglanlar, şu görýän köpegiňiz ýaş köpek, bir ýaşynda. Atasy Mardan Gaýrat diýip tanalýan pälwan köpegimiz. Soň güjügi Mary Gaýrat, iki müňünji ýylyň finalisti, Goňurdan gaýdýar. Oň nesli Bellitimiz pälwan köpegimiz Wezir. Oglanlar pälwan köpek. Ene taraby arassa Artyk Gaplandan gaýdýar. Artyk Gaplan arassa Ak Şteýatyň nesli. Şuň ýalak arassa tohum pälwan köpek saklama erikme. Besdir etsin oglanlar. Bir agzan gutlalyň oglanlar şuny. Nesip etsin. Hany oň aýagy nirde? Oň aýagyny nätdiň? Hany meň aýaklam? Hany iýdiňmi? Iýdiňmi nirde? Nirde nirde? Nirde gitdi? Nirde gitdi? Ha? Ha? Ýokary gitdimi? Ha? Ha? Ha?